Saat yoktur. Saatın yok mu? Saat mı? Avo. Saat var. Ne saat? Hayt öyle be. Saat diyorlar şunu. Ha, ne diyorsun? Saat, öz saatım, men saatım. Ödün kimi? Avo. Ne zorluk ha? Aytacak gel. He? Aytacak gel. O ne miydi? Ne mi yamanlık ettim hemen ağam? Vay. Sen özün yamanlık edecek emin zat durunda şu an. Koysana ya, ne mi? Men sana. Şu saat aytsam. Sen onun yanıma gelip oturağa da ağap, şayda yaşayagın mı deyip sorardın gerek. Sorardın ha şunu. Oy, zor olur ne mi? Zor oluyor da olur adamdan. Yaşayan mı diyeyim? Havu. Ondan benim havu deysem bir hakikatini yaşayagın deyip sorardın gerek. Ay zor olur, mümkün. Zor oluyor da olur. Ana, benim sana yüz verek edi. İnim havuana şu atında yaşayan deysem mıhmançılığı varardın gerek. Oy, çağırdım barar da ağam ne mi? Bunu yıkmancılığa varmak. Bir kovdat da ol, bir yere barışıp durmak. Ondan sen öye varangdı. Öyde ne mi görürdün? Ay ne mi bu? Öyün görürün, bir boşun görürün, bir oğlun görürün. Kıydın bilen tanışarın, bugün tanış ertek karındaş diye. Ana. Ne mi? Ana. Ne oluyor ağam, ne oluyor? Ana. Öz dilin bilen ayttın. Ne mi ayttın? Öz dilin bilen ayttın sen. Ne mi ayttım o ağam, düşündürsene vallahi, ne mi ettim ben? Senin mara, sen sıpatın, yankıları yal sağ uçi verecek emin diye sen sıpatın. Özüm hoğ sen bir sağ uçi verecek adama emin diyen sen. Ne mi oluyor ağam? Sıpatına serede o sen, gözün oynap dura sen. Bir kellende saçınlama yok. Oho, inler ki sen sağadın yoğa. Gözün oynap dur. Renkine seret o, sıpatına seret. Renkine mevr halen yani renkine dedin. Boyun karsak yala gidip. Bar çaykan durmadı otuңor. Men öýlerden mödme etip. Yok. Bar otuňor. Yok onu orar. Ýöňme edip durmadı otuňor. Haw men kelleme agyrdy. Saňa gyýy ýok. Eşitdiňmi? Saňa menden gyýy ýok. Eýway. Sen ho kıydın örekten ağam ne? Sen düşünýänmi gyýy ýok diýen o. Sen gerek diýende de ýok. Örekten ho kıydın örekten. Bular ya traktör kimine ne diýsene? Sapatyny görseň şu traktoram kan. Tapdy garnaşdy aşağı adam şunu. Sağa soran vurun. Tapdın bir yerde sağa soracak adamyny. Hey sapatın başyny ýetin. Maňa traktorna näler o traktor bilen näler? Gözü ýokarda öz bolşundan sapatyndan habardar aly. O ähli bağa wagtjany ýumurda ýykdy bi. Gözüm yelek çelek ýokarda men aýnama sereden gyýy bilen tanışjakmyş. Özünden bir habar diýdi. Wah, goňşy. Yeni bir gaharyň getirädimi? Wah, goňş görmedim ho, onu göreň okmayan kyny. Men aýnama sereden bilýär. Men öýme barjakmyş, gyýdym bilen tanışjakmyş. Özünden habar ýok. Elinde sagat ýok, maňlaýynda saç ýok. Boyu garsak ýaly, ýene-de zink edip bar, elek çelek ot bilen iş ýok. Hol men aýnama seredýär ho. Dur goňşy, dur. Ol menden kiçiginiň ýoldaşy. Men gatymda ýaşaýar. İki tane çağat var. Şu, Oho. Bizim gevimiz. şeýle moňşy. Oho. Men aýnama sereden ýar bolup durda goňşy. Eken. Bäh. Goňşy. Ha? Ýüregiň giňrek tut. Sen was bolupdyň. Dogry aýdýan goňşy. Men bir hil was bolup durun. Şu töwerekde bir getse, gaýmalasa, ýokary terese, gyýyma gudaçlyga, sagçylyga adamy berejek gal bolup durýan şu. Men bu dogrydanam was bolup durun. Men bir keselden nädip diýner kam goňşy. Vay, ondan ansat ýok goňşy. Gyýyň üçin gelýän bolsalar ödüm gowy ýere bolsa çykar gyýdyň durmuşy. Okujak okuw bolsa baran ýerine oka bersin. Ha? Owo. Ha.